Birraý elley. Üzülmäýmen ha. Ýadan ýamay men näme deýin, men näme Köp köplemede atamajaňat. Üzülmäýmen ha. Bala jaňa doýna oturmaý. boýnundaky näme? Lakma, saňa näme? Tojan guyrugy boldumy? Tozun diýdi. Alyp berende akyl ýok sen. Telbe tarasyň amyr 21 bilen başlaýar. Diýlen etsene, ataň akyly öwretmedi, 20-25 aýla. Alo bala oy. Alo salam Grisa adresan. Näme diýen? Grisa adresan. Nira işitmäýmen? Restoran. Şimdi size çıkmıyor. Naharda. Turay nahar şana kana vardı. Turay. Näme be? Ýaraklamy. Uktama kenini vay. Näme be? Türkmen diýe. Manting Türkçe wamy? Lokonmy? Alo. Alo. Näme be? Aksam tövdan çykala. Oy da. Yaman gowkana ýöle erkekler. Ne oyun tanıtım dostlar. Şular ýaly Türkmen türküni ýejek bolsaňyz ýa-da Türk kuchnasyny ýanma bolsaňyz. Biz size garaşýar. Ýagny green salat. Taňlaşmak üçin habarlaşmak. 501 601. Oyunumuz oyun, çynymyz çyn. Tagamymyz. Argy daýyndy.